Salam dostlar, hoş geldiniz. Bu bölümde durmuşda restoranda bolup bilecek ýagdaýlar. Yani awkward situation'dan kaçmak için, yani gelişiksiz situasyyalardan gittik. Awçun menü in İngilizce. İngilizce menüňiz barmy? Nota barok, hasaplap berin, yani hasaby berin. Iwiçiňizden soň sorap bilirsiniz. Kaç ýeste jiwa aş? Şu gün sene näçe? Haýsy gün diýen manyny berýär. Çefaç, näme işleýärsiň? Näme diýärsiň? Ýagdaýyň nälik diýen hem manyny berýär. Köp ýagdaýda çemayfa, çefaç hem diýle ýagdaýyny soramak üçin. Bine, mulçumesk, şeýle jogap berip bilersiňiz. Gowy, sag bol. Pekrond, görüşýänçek. Hawwa bolýpdyr, bärde ýalňyşlyk bar. Inselek, düşünýärin. Nu inselek, düşünemok. Worbiç İngilizce, İngilizce görleýäňizmi? Ajutor, kömekçi, kömek edin diýen manyny berýär.